Allany çagyryp tursaň säherde, Hak bilen arada galmagaý perde. Farzyňy okysaň namaz digerde, Alymlar namazyň hadysyny indär diýýär Magtymguly işan. Kamyl okaýaýlyň. Ertir okysaň namaz bamdat, Ertir okysaň namaz bamdat, Ruzy-şep günähiň bigümän ýandyr. Behişde ugrasaň ýollaryň abat, Içinde dört aryk abydan gandyr, Ertir namazyňy okysaň. Öýläni okysaň üzersiň garzyň, Garzyň üzýäň. Öýläni okysaň üzersiň garzyň, Kabuldyr Allahdan dilegen arzyň. Behişdiň gapysyn açar dört farzyň, Gapysyn açyp gülşen tagtyna mündir. Allany çagyryp tursaň säherde, Hak bilen arada galmagaý perde. Dört farzyň okysaň namaz digerde, Diger diýen ikindi namaz. Alymlar namazyň hadysyn indär. Agşam okysaň şeýtanlar aglar, Göwsüne daş urup sinesin daglar. Dowzahyň gapysyn üç farzy baglar, Sabr etseň içinde oduny söndür, O-da üç farzyň etýän işi. Ýassy witir okyp etseň serişde, Senden razy bolar gonup perişde. Haky berjaý etseň her bir röwüşde, Haýryňy baş edip şerriňi sindär. Magtymguly seni goýmazlar baky. Näçe ýyl geçip barýar üstünden. Elmydam sobhy-şam ýat eýle Haky. Bäş wagt namazyňy sen ýagşy oky, Ateşi dowzahyň baryny söndür diýipdir. Nagat owadan aýtýar, nagat ýerine ýetirýär. Allah Tagalaň buýrugy-da.